aleyküm hormatly iýleşler. Aýdym taýdyň muşdaklary, elbetde bugünkü günde tejen symotun ustatlary hakly gepleşmeden 4-nji sany ýazga geçirýär. 4-nji sanyň mehmany tejen toprağymyzda Ustad Halipa bagşymyz Mahmana wazly Serdar Geldiýew. Halipa gepleşmede hoş gördük. Ýörekde gepleşmemizi bir çaqlymy kabul eden üçin Seýlawdan sarpalap hormatly apatlaşan üçin köp sag bolun. Daýdy. Janyňyz sag bolsun. Türkmen toýlarda diýdarlaşmak, elmydamy bir öz muşdaklarynyň ýüreklerine ýyl goýmak, elmydamy nesip etsin diýip bugünkü günde gepleşmede de himayetkarlyk edýär. Elbetde tejen toprağynda özüniň mehmançylygynda ýokary netijeler görkezýän Terjuk toý mekanyna dowam edýär hormatly adamlar. Biz näme? Terjuk toý mekanynyň administrasiýalaryna elbetde hizmetçi oglanlar gaýlaryna şeýlekem owadan pursatlar süýji atlamalara ýazga geçirýän dawara wize fotostudiýa agry kollektiw oglanlaryna köp sag bolsunlar diýär. Gepleşimizin başlangyşyny sizin ömür dörüşüňiz hakynda dowam etdik. Bir näçinji ýylda dogrulygyň, näçinji ýylda aýdyma gelýän ilkinji ýerine ýetiren aýdymlaryň haýdy. Başlar bardy aýdyp berdiň. Bize täze muşdaklary hem gaty orda gerek. Jary köýlene şu gepleşime çağıran şu köp minnetler. Dawr işlemede elimden işimi uğruna oldum. Akbaren yoruldu darlacanı, beklettikleri alıyken men ödüme 1984-nji ýylyň 20-nji awgustynda Tejen şäherinde eneden oldum. Aýdyma başlanýandan 2000-nji ýylda birinji aýdyma uğradym. Şükür başa bolsun aýtdym. Birinji aýdym ilkinji toýlarda. İlkinji toýda aýdan beri bir aýdym aýdyp gördüm. Haýdy aýdymlar ýa-da sürdük ýadyňda düşýärmi? Söýene şol aýdym aýtdym. Halkyň ýüregine ýylan aýdym, olam ýyl Taş Halipa Taş Halipa. Ondan sonra tamam aýdyma huguslar. Ondan tamam aýdyma uğradyk da. 2000-nji ýyldan beri aýdym aýdyp gelýär. Şu aýdyma itermekde esasy kimin uly goşandy boldy, ene taňladmy ýa bolmada bir öz okuýuňyzmy, şular aýdyp berer. Men var aýdym dostum, maýyn klassdaşym şol şu aýdyma aýtdyran şol Döwran Kakazan. Döwran Kakazan, Halipa başlymy. Olar ýerden aýtdylar, ýerde boldy. 7-nji klassdan aýtdy. Onda ilkinji Halipa bilen Döwran Kakazan folýada. Zaň şawun. Halipa o şeýlere sonra bilen ýüzüňizde gelýärdi. İlkinji gezek toýa çykanyňda näil alжyradyňyzmy? Bir ýalňyşan ýerleriniz boldymy? Ýok, alжyradyň. Yani tuğuluma Halipa'nın elinden o termanını biliriyar da onda. Aynen öyle. Küçülükten emaydım onu öğrenler. Doğru tuğuluma zanım avadım. Yine şuları ya sonra bilen bir devam edeceğiz. Aydalı siz toy tavuğu atıyorsunuz. Şimdi toy tavuğu atıyorsanız bu mereke ya olmazsa adamlar şeylere sonra bilen yüzleniyorlar size. Yüzleniyorlar gözden getirip Stein terdardan beydi aytladın, ay Halipa bu tayna anwarmadın, ýa-da bu taýda gatgowy edip aýtdym, bir ýene bir gede aýtdyna diýerler. Umuman aranda adamlaryň size goýýan tesbirleri ýa bolmasa size berýän maslahatlar size näme ýarar? Goýara adamyna bizim aýtsan gowy edene kemçiler size dörýär. Ýok. O eredine de gowy ýa-da gowsyna da gowy. Toýlarda bir aýdymy ikide köp haýsy edilen aýdymlar boldymy? Onu meşgede maşdetler var. Haýdym. Halkada bolsa gerek. Şu hatta Kakazan o Halipa bilen Nurgözeli aýtmışypdy. Kila bolandan çıkarmady. Şol aýdym toýdy 20 meşgede aýdy berlerim bolan. Ayna bir aýdym bilen toýda gaýtdyna kenekde. Şu Kakazan Halipa bilen täze Nurgözeli aýdy çıkartdy. Şol aýdym toýda 20 meşgede haşdetler bolan. Onda bir toy bir aýdyp bolan şol täze aýdyp diýerler. Onda bir toyda gün bir aýdym bilen tok bilen Nurgözeli tok. Onda ýa bilen näme bir Kakazan Halipa aýdymlarynyň olmada sizin ustatlyk bilen ýerine ýetirmeginiň nişany otdur ýa. Zaňy tawguryn. Esasy şu
köpçülükde şu tezenniyle olin sımotladan öyle diýilýär da halipa. Bu barada näme aýdyp ýa? Geçen o bayerde saatler var benim başlarında. Yani Şu halipa bağışlarım riyat takdeste. Ataşvar Murat Halipa, Qaqış Nadarov, Tanrı Halipa, Mel Kubayev, Kubayev, Allah canını ömrünü korusun. Şu halipalardan oradan aýdym aýdyp gördüňizmi halipa? Emmedim ömrünü. Ne kıyın görmedim solun içinde bir halipa aydımını zan yağdı bir ýerine tutdu. Ayfından aytdyk. Mesela çünkü halkada kadar orta verip Ataş Göl Muratov var. Hatta Salipana bu aydınlar, düzüp veren aydınlar var. Yani aydın düz öğrendim de Ataşvar Salipana. Şu düzüp veren aydınlardan aydın. Ava. O dedim ana seyma, dedim ana seyma, men sevdim dostlar aynani. Aşık etti bakışı, güzel zeyen dostlar aynani. Derde derman bakışın, güzel sevdim dostlar aynani. Aynani, oh, ayna cani, oh. Şöyle düzüp verip de Halipa köp sağ ol mahkeme vardı ilmeden Türkmen toyları var şayet problemini ardı diye. Şu gepleşmeden birinci tapkıra soru cevapları esasından indi bir ikinci tapkıra da bir geçti. İkinci tapkır halipa yürütüde 3 tane soru tayinlap koyduk. Durmuş hakkında sorulardan bir cevap verdiniz. Yürütü bir de seyirte mustaqlar için bir kadıklı orta garip şu sorular. Hazır yürütü ıslat barşı meselelер geliyse soruları yani ikinci tapkırla devam ediyor. Halipa eğer sağlık dövrünün bir sağlık kaydıp verildi. Nämeler ederdiniz ya? Nämeler gaýtaryp anlatdyňyz? Çağırıp döwrüni. Mesela üçin siz 6 ýaşa, ýa bolmasa 10 ýaşa gaýtyp geldiňiz. Çağırıp döwürde bar, oýnaýjak wagtyň, ýa bolmasa bar, esasy bir baýlyklyň ba wagty, elinde wagty. Şulardan nämeni gaýtyp alıp bilerdiňiz? Haýsy bilen aýdaly mysal üçin näme bilen köp wagtyňyzy geçirmän gowurardyňyz? Cem Hakan bilen geçirdim. Çıkman, büyüdüğüm çıkman çolumdan otururduk. Geçilen Hakan'ın sağ olsun elbette bular bizim dünyanın ulu baylıkları hakikaten şu şahirler yavrum akıllarlarım aytıp geçip yara durmuş sen ödün devam edip bilecek yardım diye Ecetil Hakan yönü haçanı durmuş öd torunu yavrum öd yolunu öd açtım devam ettirelim sol önde çıkan taşlar elbette sana dağır yakılıp olmuyor diye o zanı sağ olsun halipa. İkinci soru durmuşda birini meňzemek okuy berilýär diýelim misal üçin. Bir kime meňzäsiňiz gelýär? Canım mekşara meňzära bolunu. Meňzär bolsa Hakan paýram bilen. Elbette arkamızdan dağı, başımızdan ters kakalar, zanda onun şu gepleşimizin şu fırsatını bir kakalar hakkında bir aydın aydınlardan muştuklar için o kadar kuvvetli verir. Ajalın fermanına bolmaly bolluk boyun kıvlamatan mehrine zar bolup galliyim toyda yüzüm gülse de yasağladı gözüm hak emridir kakamcan kıysa berilli ömür toyda yüzüm gülse de yasağladı gözüm hak emridir kakamcan kıysa berilli ömür kakamcan giden yolların taştı balaların izinde qalı gözlü yaşlı can kılan giden yolların taştı balaların izinde
Qalı gözler yaşlı. Batsak ädimlerim kıynaşar gider. Kalkınmadan başın tiyip durmasa. Etçek işlerine ters yola çapar. Kıvlanmadan başın tiyip durmasa. Derdini çekişecek hiç kim tapılmaz. Yakınlam diýensiň sana satılmaz. Kalkından başkası derdini çekişmez. Kıvlan şu dünyada değil olmaz. Sağ tavan halifa şu käbelemizde, kıvlanımızda hormat koýanyň üçin Zaran tawadyn mahmara walyn dedi elmadama beletden belent ýaňlatyn. Üçüncü sorumuz. Seýet halifa şu durmuşda sizi bagtly etip biläjek etat 3 saat haýdy. Köp zat bagtly etip bilýär, dogry durmuşda ýöne etaty nämelerden bagtly bolýar durmuşda. İlkelene can tawakda oldu. Can tawakda. İkincilenen maşgalar ýanynda dörtler şonda maktular. Üçüncü näme? Elmadama toylar vardı. Elmadama toylar. Türkmen saraylarında elmadama Türkmen toylar. Bolup dursun andasan şol Türkmen toylarda da näme Türkmenin bir hoşa vardı bağışlary, elbette toyda baramydyň sahnadan bedäp, oğlan aýdym saatlar bilen toylar soňup netip etsin. Zaten tawardy. Halifa şu gepleşmeden üçüncü tur en gadaklar turlaryň biri. Halifa gepleşmeden bu üçüncü tapkyrına geçmäke ýöríte bizde mustaqbal senin gadaklar barda garap. Bir iki tane aýdym bilen gepleşmede dowam etdik. Bir oğlan aýdym saatlara ýol berdik. Ondan soňra näme gepleşmede dowam eder. Şuýda Bayramjan Kerim Halli ýaş el şahyrmanyň sözlerini dizilen sen söýmek üçin geldim jahana diýen goşgysyny bu aýdym edip çıkarttık da sonra täze yaptık. İkinci gezegenden gitmişiz yerine getirip Sana hawan düýnýadyk şonu aýdyp beraýyn. Olar gatwa gordy, bizler temaş toplamaz, şeýle bir täzelik. Onda näme gepleşmediň şu purtatynda bu saat döwürde şahyrymyz Kerim Halifoň sözlerini ýazlan seni söýmek üçin geldim jahana diýen aýdym bilen näme gepleşmede dowam edýär. Ýorwadym Halifa. Meni mecnun etti Leyli göreceğim. Sen yaşayşa balan sanki göreşim. Bilmedim nähili nerden döredin. Ödüve zatlar maňa ýene bakana. Seni söýmek üçin geldim jagana. Ulu çağırışdy goýa behişde. Seni söýmek üçin geldim jagana. Sen jan etseň alga kemişe. Qadgan söýüň bilen gireňde düşer. Hatta soğuk ukyň dünýä bakara. Seni söýmek üçin geldim jahana. Yetik bakış ya da ümlüğüm arasından alıp çıkar tümlüğüm. Menin tozap yatan könü köңlümin. Mayıl bolman borma aşkın yakana.
işte seni sevmek için geldim cahana. Seni sevmek için. Menin köngülüm sana ley bağlı bolsa da, yaşlığım yadigar olmana kalsa da. Menin köngülüm sana ley bağlı bolsa da, yaşlığım yadigar olmana kalsa da. Yanı yıllıkta taşımı ala alsa da, eşidinli aydım o bolup yanlansın. Yanı yıllıkta taşımı ala alsa da, eşidinli aydım o bolup yanlansın. Günahkarsin, sebepkarsin, yalnızlıkta gözün akan yaşıma. Günahkarsin, sebepkarsin, yalnızlıkta gözün akan yaşıma. Var etti bu pele seni görmene, cemalına tayin ol canın vermene. Var etti bu pele seni görmene, cemalına tayin ol canın vermene. Yetişmedik sözlüm o sana dimene, eşittin aydım o bolup yanlansın. Yetişmedik sözlüm o sana dimene, eşittin aydım o bolup yanlansın. Günahkarsin, sebepkarsin, yalnızlıkta gözden akan yaşıma. Günahkarsin, sebepkarsin, yalnızlıkta gözden akan yaşıma. Kaddı kamatına le ömrüm bağladım, ayranıklın anına ömrüm bağladım. Kaddı kamatına le ömrüm bağladım, ayrılık zannanına ömrüm dağladım. Seni kıysa 10 yıla yeke ağladım, eşidinli aydım o bolup yanlansın. Seni kıysam 10 yıl yeke ağladım, eşidinli aydım o bolup yanlansın. Günahkarsin, sebepkarsin,
yıllıkta gözden akan yaşıma Güle kerte, dibep kerte Yanlı yıllıkta gözden akan yaşıma Yürüyte birinci akşamda zannet ya. Ben bilirim kanka tetinden. Halipa salamu aleyküm. Huda şükür qawmi adaylarına dişyağım tağman. Mahmana varım teti belentten belentyanladın Halipa. Yürüyte teşettün otun ustaatlar atlı gepleşimimizi yazga geçirip otur. Gepleşimimizin en mehmani ustaat Halipa bakşımız Serdar Gelliyev. Şu gepleşimizin 3. tapkarında Bakşi'nin sesinden tanadık bir rubrikamız var. Eğer Bakşi bilen gurulursanız Halipa bilen bir siz tanar mı ka? Ne geçerlisi de? Esselamu aleyküm. Ama Hudaya şükür. Olmayalım işletler mi? O gurulursun yani. Tanımadım ay. He? Tanımadım ay diye. Halipa tanıtmalıdır Halipa. He? Olmasa Serdar Halipa var. Kömek ettiğimiz olardı. Bir kol trend olan aydımlarımızdan bir bent yerine getirip veren. İstediğinizden atanar. O bir bent aydımız ayıp verim ondan istediğinizden tanar belki. Tanıdım ağam, tanıdım aşağı Halipa. Aşağı canında oldun ağam. Birinde müştaklar için aydım doğruluğunu dinler bir topu. Halipa var kıyım görmeden yürüyüp de gepleşip de şol aydımdan bir topu yerine getirip vereyim. Bize derdi müştak... Sağ ol ağam. Halipa canım sağ olsun. Yürüyüp de gepleşimizde de bir tiradın tarpala formatla patlaşanın için köp sağ olsun. Daydı Türkmen toylarda didarlaşmak netip ettin. Sağ ol aşağım canım, sağ ol. Elbette bağışlaymadı. Tezen toplağında Mustafa bağışlaymadı. Asıl bir bağışlayıp tanıdık. Kıyınçılık bilen oldu da. Elbette tekten tanımak kıyın. Şimdi ikinci bağışlaymadan can ediyor. İkinci bağışlaymadan can ediliyor. Halifa'mız Serdar Gelliyev bilir mi ka? Kadaklı mı Halifa? Halifa selamu aleyküm. Tezen sanatın ustaatları atlı gepleşimizin dördüncü saniyatlar geçiriyor. Bugün mehmanımızda Ustaat Halipa bakşımız Serdar Gelliyev. Şu 3. tapkarın yürüytüğü şertler esasında size can etmek mümkünçülüğün kazanmak bir mümkün orta Halipa bilen gurulursanız Bakşi'nin sesinden tanıdık rubrikamız var. Hani Bakşi'mi tanıyan ka, geçerli Bakşa. Selamu aleyküm Gülcahan Navan, qawmi adaylar. Gülcahan tanımadım. Anlatmaya içerlerini qawmda onca. Anlat da canı şükür. İşlep verdiniz ama. Alanından tanıdım da hemen. Belaya yengin öyle. Davallı oncum can, davallı. Öyle mi? Anlat. Ben tanımam onu.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Halipa köp sağ olun gatnaşanyňyz üçin. Şaýda bir haýyş etdim bolýam Halipa. Ýörükde biledirde muştoklar üçin gadakly bolsa gerek bir halkyň ýüregine gyrgyn ornalan haýdymyň bar. Ejelik bolmasyn diýen haýdymdan bir parça ýerine ýetirip beräň janyt etdi, kyn bolmadan. Sağ ol. Köp sağ ol Halipa, makmala wadyňyz elmydama belenten ýagnansyn türkmen toýlarda diýdarlaşmak netip etsin. Sağ olsun. İkinci var şeyden bilmiyorum başardılar tuğulümü. Karnına şekilini de gülcakan ağında böyle tuğulümü. Onda dedim ağrıyınca Halipa mektep yolu oturuyordu. Zaten tamam Halipa. Hani üçüncü vakasını tanır mı kan? Üçüncü vakası akıyındır. Akı yürüyüp yani operatörüm adam zaten tayinladık tümeliyim. Şunu biliyorum o kadar. Halipa selamun aleyküm. Aleykümselam. Yürüyte şu ateşersin otun ustaatlar hakkı gepleşimizin dörnü saniyatga geçiriyor. Aha. Gepleşimizin en mekmani serdar geldi Halipa bağışıymadı. Şertimizden bağışıyın tetinden tanı. Hani Halipa bağışıymadı tanır mı kar? Değil çağırayım, selamun aleyküm. Oğlum değil, tanımadan olmalı. Oğlum, zaten olmaz. Ha. Sağ ol, aydan. Halipa gepleşime katlaşanınız için köp sağ olun. Naydiyat yürüyte bir haýyş duatı da kıyın görmetenler. Şu gepleşimin şu fırsatını biz ederek muştoklar için kadaklı ortalara bir can tette, bir qoğuryan aydımdanının birinden bir toppak yerine yetirip bereyin. Köpçülük yerlerine ha. Zanın havan Halipa bu begin sardiýlerini elbette köpüň ýüregine ýyl goýan Halipa bagy gödegimde gelýär. Ömrüň bolsun. Türkmen toýlarda diýdarlaşmak nesip etsin. Var. Halipa köp sağ ol. Tuğulum üçüncü bagşymyz Halipa bagşymyz begin sardiýlerini tanama başardyňyz. Ömrüňiz bolsun. Ýa-ni bir güljahan ana öňe Halipa bagşymyz. Inni şu Gülcahan Halipa diýilende halk aýdym aýtýan denan bagşy bolýan öýle. Inni sizem bir halk aýdym aýdyp bilýäňiz, men halk aýdyma goýan sarpaňyz näýli? Şular barada aýdyp berdiňiz. Halk aýdym bayramdan men öňden aýtýan ýa-ni tuğulum. öňde kan halk aýdym ýaş bolan halk aýdym aýdylanokdy da bilýär. Ondan ýaşym bitdigçe halk aýdym ýüregime ýakyn bolýan. Gepleşimiň şu ýerine başardygymdan magtum bolup Pıragynyň sözlerini ýaşydyr diýen aýdym aýtdylar. Türkmen halk aýdymy ýaşydyr. Ünmegiň akyllar alimi magtum bolup Pıragynyň sözüni ýazlan ýaşydyr diýen aýdymy ustad Halipa bagşymyz serdar gelip siz şunu ýerine ýetirýär. Zaraň sag bolsun. Ay hergey adam oğlu bu dünýäge gelen soň
bilen avrayı hav alan yağışıdır. Ay kulutu sayasının bir üç penceresine yok kalan yağışıdır. Ay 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 kalan yağışıdır. Ay hatarın görük nermayalar, hatarın görük nermayalar, İlimin kuvveti merdan erler. Ay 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 merdan erler. Ay yalıcı Tanrı'nın düşmanı derler. Emma yerinde yok yalan yağışıdır. Ay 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 yalan yağışıdır. Hav gel yağışıdır. Ay vay gel yağışıdır. Ay ay Maktumul ertedim dağaşmaz. Maktumul ertedim dağaşmaz. Namardadım yolla şuna karışma. Ay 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 gel gel karışma. Ya her Yazhan yerine gülmek yarışma. Toyun meylisine yok gülen yağışıdır. Ay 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 gülen yağışıdır. Hav gel yağışıdır. Vay gel yağışıdır. Ay ay Namart köprüsünden geçmenler park bolup deryada yok kalan yağışıdır. Ay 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 kalan yağışıdır. Hav gel yağışıdır. Boy gel yağışıdır. Ay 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 Alipa yerine yetirip böyle Türkmen halk aydım sağdan çok sağlıklı haydi yazdı. Elmede ama sağdan sağlıklı Türkmenistan yarımda mahmara varlık teklif ettim. Benim canlandım.